Sonra arkadagly gahrman serdarymyz Tügda Senagat Idarasyna Täze il bayramçylygyny nasip etdi geçirilen bayramçylyk dawrasyna gatnaşdy. Assalamu alaykum. Hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyz. Salam hormatly mehmanlar, salam edis çağalar, mehriban körpeler. Arkadagly gahrman serdarymyz. Sizin paratatly baştonluğunuzda biziň her bir günimiz aýdyma saada, şatlygy şowkuny, toy bayramlary, ýyllarymyz bolsa ýeňişleri beslenýär. Biz şeýle parahat, asuda, bagtyar durmuşa, şadiýanjy çağıjyklarymyzyň gülki setlerine beslenen temiz seherlere milli liderimiz gahrman Arkadagymyz bilen, Arkadagly gahrman serdarymyz siziň bilen ýetdik. Yetip gelen täze 2026-njy ýylyň altyn bosagotyny, ähli türkmen halkymyzy, milli liderimiz gahrman Arkadagymyzy, Arkadaly gahrman serdarymyz sizi şuňky dabaramyza gatnaşýan mehmanlar hemde mehriban körpeleri tüýsüreňizden mehirli gutlaýas. Boy täze ýyl rızkal döwletiň berekediň ýyly bolsun. Bagtyar watanmyza rowaşlyklaň, üstünlikleň ýyly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Yine hormatly mehmanlar, mehriban körpeler, şeýle ýagşy arzular bilen täze ýyl münasibetli çağrymyzyň taýýarlan, aýdym saatly şatlyk şowkuny dawramyza başlaýas. Sonra bagtyar nesillerin yerine getirmekle aydın saatly sıkışlar ýaýdangandyrdy. Ýerim bolşýaly Türkmenistanyň döwlet ösüşine ýetip gelýän nesil barada kalady. Esasy orny ýelep, ol ýurdumyzyň uzak möhürli awadançylygynyň binýady bolup çykdy. Her bir çağany köýgü we alada bilen gurşap almak, intellektual we dürüjlük mümkinçiliklerini durumça geçirmek üçin ähli şertler döretmek, bu urda alınıp balyan giň möçüri işleriň etasyny düzýär. Döwletimiz ýaşasyk raýatlarymyza ýurdumyzyň esasy kymmatlyk hökümine garamak bilen çağlar üçin saglyk goraýyş, bilim we beýlik urgunlarda döwrewap infrastrukturany döretmäge ägir uly terişdeler gönükdirýär. Yurdumyzyň çağlar baglaryna terlenýän ýaşasyk nesilleriň çykyşlary davranyň şowkuny hassa belinde götürdi. Yurdumyzda ýöňdewaji tehnologiýalar bilen üpsünedilen döwrewap mektepleriň, çağlar baglarynyň we tagaldyş merkezleriniň ýygyderli gurulup ulanmaga berilmegi ýaş nesiller barada aradanyň aýdyn suwutnamasydyr. Şunda ýöňdewaji sany tehnologiýalar bilen tazyşyk utgoşdyrylan bilim gurşawynyň emeli getirilmegine aýratyn ünsürlýär. Ýaş tekinleri gollamak üçin ýürütüleşdirilen sunwat mektepleri, sport toplumlary we galymy tehnolog merkezleri döredilýär. Davranyň barşynda daşal ýurtly çağlaryň ýerine getiren aýdym taýlary oňa öýe bolşly üýşün çaýdy. Sonra bagtyar nesillerimiz täze ýyl baradaky oşgulary okudylar. Täze ýyla gownygiňlik arzu etýän men size rızka sağlık ağzı verilip, dolup gelsin öýleriňize, gadamlaryňyz batly bolsun, ojaqlaryňyz otly bolsun, kapylaryňyz atly bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Happy New Year to you. May every great new day bring you sweet surprises, a happiness buffet. Happy New Year to you, and when the new year is done, may the next year be even better, full of pleasure, joy and fun. Berekellah balacım. Белая береза
солнце под моим окном принакрылось снегом, точно серебром. На пушистых кистях белою каймой распустились ветки белой бахромой. Поздравляем с Новым годом, пусть идет все плавным ходом, счастье с радостью пусть дружит, и вень год мой верно служит. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Yurdumuzda ileligi we çağalygy goramak boýunça maksatnamalar, ýokary kelli lukmançylyk hyzmatlary we çağalar sportunyň üstürilmegi bidin taýdan birk we ruhy taýdan baý nesil kemale getirmäge ýardam berýär. Döwletimiz her bir çağanyň jemgyýete üstünlikli goşulmak üçin deň şertleri döredýär. Bir iýiligdirli alada ýaş nesille watan söýüjülük we ýurdunyň geljegi üçin jogapkärçilik duýgusyny terbiýelýär. Çağlaryň boşga çykyşlaryndan soňra aýdym tarly dabaralar ýene de dowam etdi. Happy New Year. Täzeliňiz gutly bolsun. Hoş, sağ olun. Şeýlikde buňky dabaralara hormatly prezidentimiziň gatnaşmagy, ýaş neslin awadançylygy we olaryň taýdaşyk öwretmek üçin ähli şertleriň döredilmeginiň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň itaty ugur bolup durýanyny tasdiklady.